124-nji jelese, 95-nji ýyldan altynjy jelese Mowlud hanyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Teala kabul etsin. Sebebi hayra aylandırsın. Geljekki nesillere bizlerden hem şu aýdyljak gürrüňler ýadigar galsyn. Çünki geçen ulamalar zähmet çekipdirler. Kitaplar ýazypdyrlar. We şolar haky, hakkanyýeti şol zähmet çekmekligi bilen bize ýerlerinden ýadigar goýupdyrlar şolar. Umyt bar Allah tebarek we taala bizden hem şuny indiki nesle Ýadygär goýsun ki, hä, şeýle şuň hakynda bir hakykat aýdylan gürrüň-de bar. Aýdylypdyr şu zatlar diýip. Hakykatynda, musulman doganlarym, batylda bir güýç ýok. Haýsy bir batyl bolsun. Allah Teala Kuranda elam etdi, Innel batile kâne zehûka. Batyl gitjek zat diýipdir. Batyl bir nabut bolmaly zat. Haýsy bir batyl bolsun. Emma sen görýäň, batyl hewere gerdenkeşi edip üstün çykyp barýar. O batylyň güýjünden däl ol. Ähli hak ýaty. Ähli hak hak aýtmaklykda, ähli hak şu haka zähmet çekmeklikde, hakyň üstüne haky getirmeklige dikleşmeklikde ähli hak kemçilik etdi. Ýogsam batylyň özi näme ahym? Baraýly indi öz gürrüňimize. Näçe gije bäri şuň üstünde gürrüňdeş bolup gelýäs, elhamdülillah şunuň bir halaf sünnetligi, bedgatligi we şuň 700 ýyla çenli ähli sünnetde çizi bina mowludhanyň asan ýoklugy we belki garny sowum ta ta garny heftime çenli gaýry ähli sünnetiň üstünden şu zatlaryň ara döräp, o da o wagt alty dänemişdik. Soram altydan diňe çyň birçejigini Pygamberimiziň mowlud diýip şol Musrif israf künende zalym patyşaň üstünden döränligi Oşy hakykat bize belli boldy ki şu alynýan zat ähli ol jemaatda külen ýok zat ulamalaň üstünden dörän zat dä. Soram ulamalar bir az emel bir emeli az piş terahi şudadan ýalak bir zat edilipdir jamada ýoň bolup barýar ýoň bolup barýar. Onsoň fetwa soralaryna nagadadyr ki belkul red edipdirler şeýle bir zat. Imam Rabbani rahmetullahi aleyh adamlar Öz mektubatynda bir gün şuny red edipdir. We bäzene diýipdirler, hop, pygamber boldy diýip, pygamberiň bolan güni diýip. Biz indi şu wagt biz her gije biz üç minut tutýarys, Hudaý bilen pygamberden gürrüň etýär. Bir oturyp gürrüň etjek bolsa edasyn diýip jelehäge ejaza beripdirler. Emma şu şeraýaty bilen ki gynansak-da biziň aramyzda o şeraýatlar bi hiç onman raýat bolmaýar. Berlen fetwa diňe birçe güne. O da şo bolan güni. O-da fakat bir tutsa tutamaly. O-da şeraýty bilen. Hiç bir wajyp diýen ýok, farz diýen ýok, mustahap diýen ýok. Hiç bir gürrüň ýok. O bir tutsa tutasyn diýipdirler. Şähetde. Ki gynansak-da bu gün bu tutulyp duran jelesede bu fakat pygamber bolan günde, bolan heftesde-de, bolan aýda-da ýyla on aý bar bu zat. Şo fetwa berlen zat külden bi tutulyp duran zady musulman dogan be hiç ondan çur gelmeýär. Indi baraýly ýöne şu gürrüň üstüne, şu gije şuň üstüne gürrüň edesim gelýär. Allah Teala kabul etsin. Şular iki şu kun şu in heme adamlary mantygy Türkmensährada şuňa razy edipdirler. We şuňa milliony harç etýärler. We dökan saçan nagadar nygmat öwünden amadegi görüp taryhbendi edip, esnewisi edip, Şu gadar adamlar şu jeleselerden, Mowludhany jeleseden sogap hantama baryp gezip gelýärler. Şuny ýaýratýan adamlar we şuňa fetwa berýän adamlar we şuňa rownak berip şu forma aby-tap berýän adamlaň delillerini nirden aýa? Şolarda bir delili barmy şolaň ýanynda ýa ýok, delili ýokmy? Şolar näçe ýerde musulman dogan başyky awam musulmanyň fehmine, zehnine şu zatlary ilka etmeden şirim şoňa bir haklygyny Şo nahak zadyň hak diýip düşündirjek bolmazdan şirin, näçe däne şuňa ýol oýnaýarlar musulman dogan. Owal başdan-a geçen jelesinde birine geçdi ki, bula gelýärler Kurandan, ahadysdan istinbat-y şahsy etýärler. Özünden Kurandan, hadysdan özi fetwa berýär. Hemçinaniki hadysda Sahih Muslimde geldi ki, Pygamber Huda aleyhisselamdan döşenbe gün arada tutmaklykdan soralypdyr. Onda o şol şol bir gün diýipdir ki, men şonda dünýä geldim. Dünýä gelen günüm şo. Ýa ol bir güni ki şo şonda men pygamberçilik maňa berlen güni ýa Kuran inderilen güni şo. Eýni men gulagym bilen eşiden fetwany aýtýan. Şu Türkmen sarada olakan tagsyrlaryň biri. Oňa lakap beripdirler Mufti Azamy Türkmen Sähra. Öz gulagym bilen eşiden zadym. Ine eken pygamber şeý diýipdir diýýär, hop diýýär, arada tutsaň diýipdir diýýär şo gün. Sogap diýdi, näme aýby bar diýýär, arada tutmaklyk bilen, hop arada tutmaklyk pygamberiň özi ijaza beripdir. Hoş bolupdyr bizde diýýär, mowludhana etsek diýýär. Akyl näme diýýär, aradada aç gezmeli diýýär. O sen o güne iýjek bolýarsyň diýýär, pygamberiň aýdany niräk, seň aýdanyň niräk? O pygamber ony mustahap karar beripdir. O tutsa tutar biri. Emma bi senden esasen bir soramaly, ki sen kim, sen mujtehidmiň, sen muftimi sen, sen kim sen? Şu günjükde filmine gulak asdym biriniň. Baniye Mowludhany da Türkmen Sähra. Filmine gulak asdym. Ýaň ýatyň ewzanyna gulak asdym. Awudan dili bilen aýtýar, Mowlud diýenler bäsatdan diýýär. Bäsatdan şamyl diýýär. Mowludda bäsat bar diýipdir. Awal başda näme? Muny kelamullah okaýar diýýär. Allanyň kelamy Kuran okaýar. Allahyň zikri edilýär. Pygambere salawat iberilýär. Pygamberiň tärifi bar. Bäşinjisi ýaşuly adam, tany düşünip bilmedim aýtýar adam. Dört-bäş zat gulak asdym. We her kim size şu bäş zatda Kurandan sabyt. We her kim aýtsa ki Mewludhany dogry däl diýip aýtsa, engar ki Kuran dogry däl diýip aýdan ýalak, şo dinden çykýar şo diýipdir. Oturanjy ýerinden özi, ýani 700 ýyla çenli şuny ummat bilmäpdir. Münheni ýaňy dünýeden gitdi ki, 1400 ýyl ummat şuny bilmäpdir. Bir agaýy şahsy falany, bi nam falan tagsyr, gelýär Türkmenistanyň bir çetinde, özünden fetwa berýär, Mewlud diýerler şu bäş zat bar, we her kim şuda Kurandan sabyt, we her kim şuny inkar etse näme bolýar? O diýýär dinden çykýar. Hom şu zatlar özünlerini şular nahak fetwa berýärler. Imam Şafii rahmetullahi aleyh El-Fakih wal Mutafakkahyň ikinji jildinde, on bäşinji sefesinde Fetwa bermekligiň şeraýtyny aýdypdyr. Kim fetwa berip bilýär? La yahillu li ahadin yufti fi dinillah. Hiç bir adama halal däl fetwa bermeklik Allanyň dininde illa meger bir adam fetwa berip başar edipdir. Rajulan arifen bi kitabillah. Kurany kamyl düşünýän bolsun. Fakt terjimeni düşünmek däl, kamyl düşünýän bolsa näparym? Bi nasihi we mensuhi, haýsy aýat nasyh, haýsy haýsy aýat mensuh. We bi muhkemi we mutuşabihi, haýsy aýat muhkem, haýsy mutuşabih. Täwili näme bolýar, tenzili näme bolýar? Bu suralar mekkimi, bu aýat mekkimi? Bu sure medenimi, bu aýat medenimi? We ma urida bihi, şundan maksat näme? We fima unzile, näme hakynda nazil edilipdir? Summa yekune ba'de zalike basiran bi hadisi Resulillah. Ondan soňra Kurana şu kadar ilmiýeti bolandan soňra Pygamber Hudaý sallallahu hadisine eý şu Kurandan alym bolşy ýaly hadisin hakynda ilim bolmaly. We yekune basiran bil luga, lugat arabiýa kamil belet bolmaly. Basiran bil şi'r, şi'r arabiýa kamil musallat bolmaly. We ma yahtaju ilayhi lil ilm wal Kur'an. O şuňa meňzeş başyky ne kadar hususyýat sada aýdypdyr. We men sada bar ýani külli türkmen zaraka dursun külli Iranda şeýle bir däne adam ýok bir däne adam. Imam Şafii rahmetullahi aýtýan adam şo sada. Birçe däne adam türkmen zaraka dursun külli Iranda şeýle bir adam ýok. Çünki türkmen sada iň ki bir külli Iranyň içinde iň güýçli ylym nirde Darüliftalarda bar. Darüliftardaky biz okydyk. Darlykda-da biz eger şo tada şu geçen ulamalaň ýazan fetwalaryndan şoň içinden mufta bihi kowly tapyp bilsek bara, biz hoşlugymyzdan sellän ygjak görüň. Şony tapjak bolup nagadyr bar anketa diýip. Bir bolýa fetwa seň eliňde näçe aýlap seň elinde durýar, şoňa delil tapyp bolýar kitaplardan. Özüň fetwa berip başarmaýaň sen beýle. Darul ifta diýlende alaka fetwa berenak. Tamam kitaplar düzülip goýupdyr. Hatda bolýar ki başga mezhebe fetwa berdi. Emma özüne fetwa bermedi Darul iftada-da. Hiç kim fetwa bermeklige haky ýok. Meger iki şähet-de bolsa. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhden gelip bir sorady diýe. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi diýen adamy 750 müň däne hadis ýatdan bilýärmiş. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi 750 müň däne, 100 müň de, 200 müň de, 300 müň de, 400 müň de. Onam şondan gelip biri sorapdyr, ýa imam, bir adam 100 müň däne hadis ýatdan bilse, Şi fetwa berip bilermi? Onuň başyny bulady diýip, bolmaz bu diýipdir. 200 müň däne. 300 müň däne. 400 müň däne. Hom şaýat başarsyn diýipdir da 400 müň. O men näme, kül türkmenlerde bar ha. Eger bir ahun tapsaň 100 däne hadis ýatdan bilýän bolsa, men ne bilemok şony. 100 däne hadis. Eger şu kül türkmenlerde bir däne ahun tapsaň, 10 däne hadis okysan, senedi bilen pygambere nesip bolsun. Başarmaýar musulman dogan. Bizde ýok zat o. O Allah Taala şo zamanda bir sürü ulamalara beripdir ony. Biz şu wagt kitapda okaýamyzda biz men şägirtlere diýýän, şuny ajyp şuny ýat tutupdyr, biz şuny dogry okyp bilemzok şuny. Falany falanydan, falany falanydan, falany falanydan. Şuny bir şu formula Allah Teala hafyza beripdir. Şola şuňa beletmişlikde. Imam Buhary rahmetullahi adamda wagty ki Bagdada baranda kän adam eşitdirdi. Kän adam. Imam Buhary rahmetullahi Buharadan kän alym adam eşitdir. Imam Buhary gelýär. Imam Buhary gelýär. Näçe ýaşynda? 18 ýaşynda zawan oglan. Imam Buhary gelýär. Hemme adam eşitdirler. Garaçylar yzda, ahun boldy öwde. O ahun bolany muňa ýol oýnaýarlar. Şygadyr bir zehin barmy çykşylarda, wede näme etýärler? Ýol oýnaýarlar ahun bolary. Şu wakan şu Imam Buhary çykyp beletmeýär belet diýen bir bileýsin diýen. On adam işirýärler. On adam hadisiň hakynda zähmet çekip beren ahunlaryny getiripdirler. We şu on adama on däne her gaýsy hadis berýärler. Näçe hadis bolýar? 100 däne hadis bolýar. We şu 100 däne hadisi beýlesini beýlek degişdirýärler. Senedini oňa ýapşyrýarlar, metinini muňa ýapşyrýarlar. Muň metinini oňa ýapşyrýar, oň senedini oňa ýapşyrýarlar. Şu 100 däne hadisi degişdirýärler külden bir-birine. Oňam ewa çykýar biri. Men hadis başyň hakynda men bilýän, sen şuň hakynda näme diýýärsiň? Ony oky, hadis okaýar, bir hadis okaýar. La adri, bilemak diýýär. Ýene hadis, la adri. Ulan on hadisini töketýär, bilemak diýýär. Yzyna garaçyny zat bilýän akimi diýýär. Bilýär, bilýär, zat bilýän. Oturan ahun molla aňlaýar indi, bir zat başyň indi diýýär. O ikilenji adam gelýär, üçlenji adam gelýär. On adam 100 hadis der any wahid okaýarlar. Ýüzüsi hadisi beýlesi beýläk, beýlesi beýläk, oň metini oňa ýabşyryp, muň metini muňa ýabşyryp, muň senedini oňa ýabşyryp, külden degişdirýärler. Ymam hemmesi okyp töketdi diýýär, Ymam Buhary rahmetullahi aleýh, men siziň bu okaýan hadisiňizi hiç zaman bilemok diýipdir. Eşiden zadym däl diýipdir. Ýöne falany diýipdir, sen şu hadisi şeýtdip, şeýdip okydyň, şoň okaýan galat hadisini eýnen şu bir eşitmeklik bilen şoň hadisini okaýar, şu senet galat senet bilen, galat metin bilen, ýöne şu hadis falany falanydan şu forumsy diýip aýtdy. Şu ýüz däne hadysy fakat bir çyzrap eşidende, şu ýüz däne hadys duran ýerinde ýat tutup, şu ýüz däne şuň özlerine tälim berip, bu hadysda bijiride, bijiri, bijiride, bijiri. Senden şunma dişiňde görmeseň bar şula, şula şu zehni huşiýeti bar. Bu zamanda tapylýan zat ýar o. Şu zamanda tapyljak zat ýa ýani. Şol adamlar eke şo derejede mislikde musulman dogan, şola fetwa bermekde nagadyr muhtatmyş. Nagry muhtatmyş. Hem bu güzel on näne hadis sen türk on näne hadis bilen näme Gelip de bara özüne fetwa berýär. Bir ulakan ýalňyşlyk şuň üstünde. Özünden fetwa berýärdi. Ikilenjiden ne? Ade öwet etýärdi bilýän. Hasan Ahun Tagsyr merhumyň kitabyndan getirende ki ine Mawludun Nebi dogry däl diýipdir. Mawlud hany dogry. Ýo biz Mawlud hany diýip kim biz? Biz jeşni miladun Nebi tutýas diýýär. Mawlud hany diýip kim biz? Enwar hem bir adamy Bir memleketiň patyşasyna baryp şol Malahym patyşalykdan ýa sen çürjekgä ýöne sen mundan beýläk tajyň-da ýok, tagtyň-da ýok, sen mundan beýläk gapdalda oturmaly diýseler, sen hem patyşa ýöne soň diýseler. Näme diýer şoňa? Patyşalykdan çüpdür da. Başga bir adamy getirseler, sen aga mundan mundan beýläk sen şeýle-şeýle hökümet etmeli sen, wezir wuzar seň eliň aşagynda, taş tagt-da seňki, ýa biz saňa patyşa diýjekgä biz saňa. Akylly adama patyşa da, patyşa diýende ne? Sen şu jelese Miladun Nebi goý, Mawludun Nebi goý, Mewludun Nebi goý. Şuňa Pygamber sallam hiç wagt özi etmepdir, sahabe etmepdir, tabiin etmepdir, ta 700 ýyl çenli şu jelese tutulmapdyr. Sen şuň adyny öwret edeniň bilen mundan hiç wagt päki çykmaýar. Ene wala şu wagt şu mulhitler bar da, munkirini Huda bar. Oň bir fezaý mejazy ýaňmur näçe ýyl boldy asyranda. Munkirini Huda ajip şuňsuna yslamy hemle etmän durdular. Bi gadri hemle etmän durdular. Ki inkary Huda, Huda ýok diýmän durdular. Osam hop ulamaýy älamy ümmet yslam da zähmet çekýärler şuň hakynda. Zähmet çekip delail akly, nakly, şol şu kafirlaň öz Bir fehim danyşmentleriniň üstünden Allanyň barlygyny ilmi taýdan sabyt etmän durdular. Big Bang diýip bardaky bir infijary jahany bolupdyr diýip bir wagt. Şu älem jahan elm aýtýar şuny, pişşep, şu elm pişşep edip şuňa ýetipdir. Ki şu dünýä, asman, ýer, ýyldyz, aý, gün şuň hemmesi ýabşyglymyşdyk diýýär ol. Şu elm şuny keşf edipdir. Şu ýabşyglymyşdyk birdene ýarylypdyr diýýär şol. Güpbülläp. Olam şuny Kuran getiripdir Allah Taala şuny Kuranda. Sureýe Enbiýa galiben ýa 30 ýa 31-nji aýaty barda oky. Awalam yarallazina keferu aýa kafirler görmeýärmi? Ennes semawati wal arda kanata ratqa Bişek asmanlar ýerler asmanlar ýer kanata ratqa ýabşygylyp diýýär. Sesbidemiş. Fefatagnahuma bize Allah ýardyk şony diýýär. Şoňa teslim bolupdyr. Ýa bigadri ulamaýy älam fezaý mejazyda şuňa garbyň danyşmentlerine delil okydylar, delil okydylar. Ahyr mulhitler biçäre boldular. Näme diýdiler bilýäň? Ýok, biz Hudaýa ynanýas, kim Alla ynanmaýas ýöne diýdiler. Şo şeý diýýärler-de. Bu Hudaýyň barlygyna bar, biz-de kabul etýäs. Men hudy şahsy özüm bilen bäs eden adam şuny aýtdy. Bu Hudaýy biz-de kabul, ýöne siziň Hudaýyňyzy kabul edýär biz diýýär-de. Biz Kuranyň Hudaý diýip duranyny Alla diýip şoňa kabul edýär diýdi nauzubilla. Men näme asmany ejeň ýaratdym diýdim men. Şo Hudaý ýaratdyr da şony diýdim men. Şu ýer diýdim kim ýaratdy şony diýdim. Şo şo Hudaý diýýärler şo diýdim sen indi. E şuny ynanmanyň. Ýani bu da şoň gürrüňde ýani azbeski delil aýdylýar, delil aýdylýar. Ýok biz diýe miladyn nebi ýok diýýär. Biz mowlud hany diýdim kim diýýär. O jeşni miladyn, milady mesih ýalak, şoň adyny şoňa meňzetdirler. Ýa näme diýerler? Bir sürü fetwalar bar fezaý mejazide ötenimiň özüne peş geldi. Fezaý mejazide bir sürü fetwalary banamhaý mustaar muşabe Hanefi mezhebiň adyna paýlap goýberýärler. Serahaten gözüm bilen okaýan zadym fetwa beripdirler Hanefi mezhebiň hakynda. Kim aýtýar? Muhammed ibn Abidin Şami aýtýar diýipdirler. Ine fetwasy. Nirden aýtdyr? Allah bilýär. Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddül Muhtarda babun nezr ellezî yekû lil amwat Hudaýdan gaýry nezr etmeklik haram diýip goýupdyr. Onsoň we akbahu minhu şu nezr gaýrullahdan da tedekerek. Ýani şol nezr gaýrullah kesek haram zat. Nezr gaýrullahdan da tedekerek. Şu haramdan da tedekerek. Näme? En-nezru bi kyraatil mewlid. Mewlud hany etjek diýip nezr etmeklik. Men palan gün mewlud aýtdyrjak. Palan aý men mewlud aýtdyrjak. Nezr etmeklik. Fil menabir, menberlerde wagt aýdylýarmyşdyk. Ve ma'a istimali alel ginai vel la'ib. Şo zamanda bir şerigatyň söýmeýän aýdym-sazy şolaryň arasynda barmyşdyk. O zamanda aýdym-saz barmyşdyk arasynda bu wagt, bu wagt şoňa meňzeş halap şerigat zat bar. Ýani Allama Şami rahmetullahi aleyh şu zatlar bolmasa mewlud hany dogry diýmäpdir. Küllen şuň düýbüni edipdir, berkül dogry dalatçy diýipdir. O zamanda eger gena bolsa, aýdym bolsa, saz bolsa, başga zatlar bolsa, sen şu günki günde ne kadar zatlar halap şer artygly. Pişirilýän taama bereket inýär diýip durlar. Pygambaryň ruhy hazyr diýip durlar. Hazyr diýip göňe galýarlar. Mejlis mowluta barmadyk adama töhmet urýarlar, barmadyk adama wahabi diýip durlar. We şoňa meňzeş barahim el hele erkek gaçyryp dur. Nagadyr ha ýerde göz bilen görlen zat şoňa meşgul bolup başlan namaz jemaatdan galýarlar. Ho bular-da halap şer zatda. Allama Şami näme diýýär? Wa akbahu minhu mundan-da terekeräk Nezr gaýrullahdan öteräk en-nedru bi kyraatil mewlid. Nezr etmeklik ki men mewlud okajak. Ýa özüm okajak diýmekdir. Fil menabir, menberlerde. We ma'a ihtimali alel gynai wal la'ib. We ihabu zalika we ihabu thawabi zalika ila hadratil Mustafa. Oň sogabyny men pygambere bagyşlajak diýmeklik. Çe şahs özi okydyn, Ýa birini okutsyn, ýa şo suratynda musulman dogan, hemmesi şyň Allama Şami rahmetullahi aleyhiň fetwasyna dahyl. Näme etýärler, gelýärler benamy mustaar Muhammed ibn Abidin Şami diýip, sözüne fetwa berýärler, bilmeýän adam näme Allama Şami fetwa beremika diýýär. Allama Şami Reddül Muhtarda şuny syrahadan red edip goýupdyr. Ýa-da näme etýärler, küllen bärki wagtda bize wahabi diýýärler. Mezhebi bilen, palan bilen, küllen mezhepden çykýarlar. Adam mezhep bilen işi ýok. Bir kitap başy jamada ba özi. Özüm-de okyp çykdym. Kim ýazypdyr? Seýýid Muhammed ibn Seýýid Alewi. Maliki mezhep, Haseni de öz barahyň nisbeti bar. Şafi sal heşdady noda. Maliki mezhep Mekgäň ulamalaryndan ýazypdyr. Hop, Maliki mezhep bolsa saňa näme repti bar? Ondan soňra da terjimesi kim? Muterjimde bar ahim. Burada da Baneý. O da ki Şafii mezhep. O senki Hanefi mezhep men diýip dursuň. Maliki mezhebiň fetwasy, Şafii mezhebiň fetwasy. O kim muterjim Şafii bolupdy. O saňa näme derdi degýär? Ýa Allama Sýuti aýdypdyr diýär. Ýa Ibn Hajar aýdypdyr. Ibn Hajar da Şafii, Allama Sýuti de Şafii, e, onu Allama Heýtemi aýdypdyr diýär. O da Şafii. O sen Hanefi dälmi meger? Sen ýeke gelipdirsiň, kitap ýazypdyrsyň Tagtyrjan. Sen şuny Mewlud hany şu dogry diýip, sen Hanefi mezhepden delil getir. Iki gepleseň ha, bize mezhep bilen as diýip aýtýarsyň. Ine hele bir kitaby ýazyldy. Fezaý Mejazide bar. Şahsy bename El-Hac Arazberdahun Mehmandust. Mulakkab be Kaşynas mezhebi. Özüne şeý diýipdir, men Kaşynas mezhebi. Kitap ýazypdyr. Maňa ber şuny. Fezaý Mejazide şi paýlanygly. Her kim şu kitaby okyda bar-a. Sen sätdese sen-de mowludhana etdirersiň. Şuň üçin nähili ýazylan zatlara ynansaň bar. Sen-de sätdese mowludhana etdirip et. Näme diýipdir o ýerde? Men an Kale Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhu diýýär. Kitap kimiňki? Kitap lil Imam Ibn Hajar al-Haytami. Özi Şafii diýip ýazypdyr şunda. Şafii mezhep. Gelip-de Hanefi mezhebi fetwa berip dur. Halyňki Ibn Hajar Heýtemi-de şuny aýdan zady ýok. Näme diýýär wede? Abu Sydyk radiyallahu anh aýtdy diýýär, Men anfaqa dirhaman ala qiraati mawlidin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim birje dirhem harç etse Mawlidin nebiden çürim, kana rafiqi fil jenne diýipdir. Jennetde men bilen bile bolar diýipdir. Ajib bir zat. Muny hiç kim görmäpdirler, 1400 ýyl soňra gelip şular keşf edipdirler. Hazreti Omar näme diýipdir diýýär? Men azzama mawliden nebi. Her kim pygamberiň mawlidini ullasa, fakat ahyal islam. O din islam dirilden adam diýipdir. Okymajak adam bolsa okajak şular. Hazreti Osman näme diýipdir diýýär? Men anfaqa dirhamen ala qiraati mawlidin nebi. Her kim birje dirhem mawlidin nebiden çürim, okymadan çürim. Şuny harç etse, fekeennema şehide gazwete Bedr we Huneýn. Eni jengi Bedr bilen Huneýne şerek eden ýaly, baş istak gerek, beş wagt namaz okyp bermeliler. Şol jengi Bedriň hakyna Allah Taala bar, şolar jenneti diýip goýupdyr kullu. Ondan soňra Hazreti Ali näme diýipdir diýe? Men azzama mawliden nebi. Her kim pygamberiň mawlidini ullasa we kana sebemen li qiraatihi. Ýa özi okymapdyr da başga birine sebäp de bolasa bilýän. Özi ullaýar, başga birine sebäp bolýar. La yahruju mined-dunýa illa bil iman. Dünýeden gitmez meger iman bilen gider. We yedhulul jennete bi gaýri hisab. Jennete de hesapsyz girer diýipdir. Ulakam bir fetwalar beripdir, şeýle bilýän. Kim aýdypdyr? Ibn Hajar Heýtemi Şafii aýdypdyr. Hasan Basri rahmetullahi aleyh näme diýipdir diýe? Men gawwarýan law kana li misle jebel Uhud zahaban. Uhud dagy ýalak men gyzylym bolsa, fa anfaqtu ala qiraati mawlidin nebi. Şu pygamberiň mawludyndan men şunu harç etsem, men şony gawwarýan diýipdir. Juneýdi Bagdadiýe nesip beripdirler. Men hadara mawlidini okytmasan, fakat barýar ýöne. Mawlud okyp barsa şoňa. Men hadara mawlidin nebi. Bir adam pygamberiň mawluduna barsa, we azzama kadrahu, onda şo ullasa, fakat faza bil iman. O diý imandan imanly bu dünýeden gider diýip. O hem soňra meni iman gürrüň berýär. Barmaga anna aýtdyn, gelmek de aýtdy. Sebäp bolma da aýtdy. Indi imany bir ýol tapmaly, imany ýol tapmaly. O hem Marufy Kerhi aýdypdyr diýen. Men hayya ta'aman li ajli qiraati mawlidin nebi. Her kim taam taýýarlasa şu Mawlidin Nebi okaýan adamlardan süreyim. We jema ihwanan başga doganlaryny ýygnasa, we awkada sirajan yşyk aňry bäri ýaksa, we lebise jediden täze bir egin-baş geýse, we tebakhara we ta'attara özlerini hoşboýlandyrsa, ta'zimen li Mewlidin Nebi, pygambara ullamadan süreyim. Haşarahallahu ýewmel kyýame, kyýamat Allah şony görden turdar, mal firkatul ula, o sahabalar bilen görde oturar diýipdir. We kâne fî a'lâ 'illiyyin, jennetiň iňki beýik makamynda a'lâ 'illiyyinde boljak diýipdir diýýär Hudaý saklasyn. Eger şu form boljak bolsa. Ine eterä çykaýyn, başyr fetwasyny okyp berin. Adam geň galýar şunuň haýsyndan. Imam Şafii näme diýipdir diýýär. Men jema'a li mewlidin nebi sallallahu aleyhi ihwanen. Her kim mewlidin nebi, mewlid okyjak bolup, pygamber şu doganlaryny ýygnasa diýipdir. Bu da li mewlidin nebi, pygamber bolan günü li mewludun nebi däl. O ýyly on kaýyň fetwasy däl, bir çöwne diýipdir diýýärdi ki, bu gürrüň ýalan gürrüň. Men jema'a li mewlidin nebi. Her kim pygamberiň mewlidinden çürim, jema'a ihwanen, doganlaryň daşyny ýygnasa, we hayya ta'amen, taam bişirse, we ahla mekanen, oňa bir jaýda taýýarlapdyr, mekan boşatsa, we amile ihsanen we sarat we sarat sebeben li qiraati, şoňa okymagyň sebäp bolsa, bahadallahu ba'athahu ýewmel kyýame, ertir kyýamatda Allah taala gördüň gorjak. Syddyklar bilen, şehitler bilen, solahalar bilen, we ýekunu fi jennetin naim, jenneti naimde hemişe şu tada boljak diýipdir. O şoňa meňzeş musulman dogan şu tada nagadar fetwalar getiripdirler. Şular hemmesi ýalan gürrüň musulman dogan. Şu kadar fezail bolmaly. 700 ýyl geçen hiç kim şundan habar olmapdyr. 1400 ýyl soňra türkmenler şuny tapypdyr. Şoşun Mowlud hanyň başlanyny bar-a. 50 ýyl geçen-ak. Şu ummat şu kadar gafylmyş şu mowzudan. Täzesini keşf etdirler diýdi. Öňde biri palan ýerde bir ymam ölüpdir diýýär-de. O hem oňa şu ölen ýerinde bir gabyr bejeripdir-de diýýär. O hem Afganystanda bir gabyr bejeripdir diýýär oňa. Ony sorapdyrlar Afgandan bir ölen adam o taýda ölüpdir ki. O Afganystanda näme iş edipdir diýdi. Oň ýanyndaky biri diýipdir, ýeriň aşagyndan gelipdir diýipdir. Bir, bir jogap bermeli näme diýýär. Ölen ýeri başga ýerde. Şol adam iki däne gabyr bar. Bir gabyr Afganystanda, bir gabyr da başga ýerde. O nireden gelipdir? Ýeriň aşagyndan gelipdir diýipdir. Şonda maşy ýöne ýok. Göňe çykyp bilmeýär. He? Şu bir diýme bolýar diýen. Osun suratyny musulman dogan şunýala kitaplardan şula fetwa çykarýarlar özleri. Özlerine fetwa berýärler. Ýa görseň ýyly 10 kaý ola Wahhabi diýip berler. Mawlud hany gerek galsa, dogşan fetwasyny alýarlar. Zahidan, ýok Wahhabi ýa kim Äsel hesap et, şu Mawlud hany okaýanlaryň hesabyndan şu Türkmenistanda başga ýerde din barmyş. Şolaryň hesabyndan bar, Türkmenistanda başga ýerde din ýok. Hemmesi Wahhabymyň. Horasan Wahhabi, Zahydanda Wahhabi, Mekgede Wahhabi, Pakistanda Wahhabi, hemmesi Wahhabi. Nirde din bar? Şu Türkmenistanda şerifde bar diýerler. Aýtýarlarmy aýdanakmy şuny? O şeý diýýärler da, şu moş Türkmen sährada Türkmen sähra ýalak diýýär. Dindar adam tapmarsyň diýýär. Ha, öýne şu ýaňy men bir jogaby berdim ahym, o Hudaýyň Tagalaň bendesi Täçgumyz ahun tana. Şu muhterem, şu Hudaýyň bendesi şeý diýýär. Türkmen sähra ýalak dindar ýer tapmarsyň diýýär. Ha, dindar tapjak bolmasaň mesjitlere baryp göräýmeli hawa. Ýyly onka olara wahhabi diýerler, ehýanan şola hawa bir gün jeset tutan tutamaly diýipdir. Şo ýyly onka wahhabi diýip duran adamlaryňkyny şolaňkyny diýer. O Alewi, Maliki, Haseni Mekgede biri fetwa beripdir kim? Siz kim Mekge wahhabi diýip durňyz ki? Gelip oňkyny almaňyz näme siz? Ýyly onka wahhabi en ýaňky häkim gürrüň-da. Hä maňa aý aý görünýär Azat aýtdy, Gurbanlyk aýtdy. Ýyly onka Mekge wahhabi Aýtgyn bolanda, Mekge çyndan Henefi bolýar, bular-da ony ýatdan çykarýarlar köplenç. Şo Mekgä baram agzatýarlar. Onda musulman doganymyz sada şi, ýagny gynansak-da, näzir aýtmaly şuny maňa, ýuwaşrak aýtýarlar amanlahyň, baba şa alap durlar-da şul milleti. Şular şa alap dur. Başga näme diýmeli şuňa he? Ýuwaşrak aýtýarlar, ýumşakrak aýtmaly, näzir aýtmaly şuny. Alap durlar-da şul milleti. Ýalandan Ebu Bekir şeý diýipdir. Omar Faruk beý diýipdir. Osman da beý diýipdir. Hazreti Ali de beý diýipdir. Meruf Karhi de beý diýipdir. Imam Şafi de beý diýipdir. Başga diýmesi galmapdyr ki. Halyňky sepderse şi ýalan gürrüň musulman. Şu sepderse ýalan gürrüň. Onsoň şu taýda musulman dogan men şu tamam siz ulamalar ki şi mawludhane baş bolup şu forum marahim aý ba aý ýyl ba ýyl olaýdan öleýene ketýärsiňiz. Men sizden azana tagazam sizi ki biz gadym ýol diýip aýtýarsyňyz. Buhara şerif diýip aýtýarsyňyz, gel Hanefi mezhebiň kitabyndan şu Mawlud hany Murabeje birçe delil getiriň, bizde gürrüň ýok näme. Wagty babasy biz etjekde näme şu forum Siddigyň şuhadalar bilen maňa turma bolsa görden, Bedr Huneýniň marahym sogaby ýetjek bolsa bir däne Mawlud hany bilen bu jüre zähmede galyp diýende bir kef eşidip gürrüň etmeklik gerek ýok ki. Ýani wada diňe birçe däne Hanefi mezhebiň muteber kitabyndan şuňa delil getirseler, men toba men şuny elam etjek we toba edenimizi. O öten ýylda kitap ýazdyk ki, yzynda-da aýtdyklar, bir däne sement berjek biz size diýdik. Eýran milli hodry bir däne sement berjek. Ha, sen şu Mawlud hany Morabeje, sen delil getir Hanefi mezhepde nirde bar? Näçe million? 33 million bolýam näme? 38 millionmy? Aňsatjak ki biz harja borja galyp bermeli. Bir size Hanefi mezhebinde delil getirmeli bagam babasy näme etmeli? Alyp gitmeli şu musulman dogan. Otam şo taýda musulman doganlama şijire kitaplara, zatlara be hiç onman ynmak dogry däl. Allah temjiň towfik bersin. Kurana, sünnete, şerigata mutabyk bolmaklyga. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.